Wal fitnetu ekberu minel katl. Yslamyň, diniň öňüne geçýän zat adam öldürmekden-de telekidir diýýär Hudaý Tagala. Hut Allaň kelamy şu. Bes, biz musulmanlar. Eý imanly, eý mu'min, eý musulman! Bir ýerde adam öldürýän bolsa, şondan gaçmak bize lazym dälmi? Elbetde lazym. Bes bir ýerde seň imanyňa zerer berjek zat bolsa, ondan beter gaçmaly. Ondan kärräk gaçmaly. Biderek o saýtdan o saýta, o mejelleden o mejellä, o şebekeden o şebekä zereň syrap, jogabyny berjek syrap, näme diýýäkam diýjek bolup-da içine girip, şolaň biri bolup galama. Şolaň biri bolup ýykylyp gidama, imanyňa gaýym bol.